Engineering kompaniýasynyň ýolbaşçy wagt tap kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, ýolbaşçy eden kompaniýasynyň itaati hyzmatdaşlarynyň biri bolan Türkmenistanyň gazanýan üstünlikleri ýüren bu ýygyň ýanyny beledi. Hemde burzatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymda akylly şeker konsepsiýasy esasynda kurulan Arkadaş şekeriniň şany senesini nasip etdi. Tüýs direktor gutlawlaryny beýan etdi. Şeýlegen mihman purzatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimizden gahrman arkadagymda doglan güni nasip etdi. Ingo arzularyny ýetirmegini haýyş etdi. Hormatly prezidentimize mihmana ýurdumyzda amal aşyrýan şu gedek seferiniň Türkmenistan bilen Toy Engineering korporasiýasynyň arasyndaky gatnaşyklary has ösürmäge täze iterge berjekdigini anan bildirdi. Belinçe ýaly köp ýyllaryň dowamynda iri Ýapon kompaniýalary Türkmenistanyň gaz puwdagyna, himi senagatyna bir näçe tassamlar durmuşa geçirdiler. Ýurdumyz bilen Toy Engineering korporasiýasynyň arasynda neft gaz we himi ulgamlaryna netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Bir kompaniýanyň gatnaşmagyna Gıyanlyda Ägir Turuk gaz himi diýiskasynyň polimer zawodynyň gurulyp bulunmagy berilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Şoňdan alykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän ykdysady öziş maksatnamalaryny, tenagat puwdagyna özgertmeleri we işgörlük üçin döredilýän oňoýly şertleri göz tutup, geljekde de iki taraplaryň hyzmatdaşlygy täze urlar boýunça ösürmäge uly mümkinçilikleriň bardygyny beledi we ýurdumyzyň Toy Engineering korporasiýasynyň neft gaz we himi tenagat wagata tekliplerini teretmäge taýýardygyny tasdiklady. Mihman bildirilýän uly önam üçin hoşarlygyny beýan etdi. Hemde kompaniýanyň geljekde de öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmäge jogapkärçilikli çimilişekdigini anandyrdy. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Toy Engineering kompaniýasynyň ýolbaşçy birik berige ingo arzularyny beýan etdiler.